Salam dostlar. Dünya çempionatına düzgünler ýetgeýär köpsi. FIFA bu zatlary dogry etdimi, ýalňyş etdimi, onu oýun pursatlary aýdynlygy bilen görkezler. Ýöne men şu gepleşigimde dünya çempionatına täze girilen düzgünleriň esasy 7 sany hakynda size gurulma meresmeýle dostlar. Birinji taýyny dergözeçi 8 sekunddan köp top saklap bilen o, şoňam soňky 5 sekundyny emin futzalla kyýaly eli bilen tanap başlaýar. Bul wagty çekmezlik üçin edildi dostlar. İkincisi wagt uzağa çekdirilende berilýän jerimeler dostlar. Outdan topu girdin 5 sekunddan geçdimi onu karşıdaşa berilýär. Attorot bekdiň dostlar 5 sekunddan geçdiňmi onu karşıdaş topara topu buruşdan oýna girmäne mümkinçilik töredilýär. Oýunçy çalşdyňmy 10 sekunddan geçdiňmi onu oýun çalşygy 1 minutda çekdirilýär dostlar. Üçüncüsi esasy artykmaşyk var ulgamna berilýär dostlar. Inni var ýalňyş berilen sar kartlary ýa-da ýalňyş berilenen uglawoýlary ýa bolmasa strafnoýlaň ýa uglawoýlaň öňünde bellenen follor wara seredilip şol ütgüdülip bilinýär dostlar. Ikinji sar kartlar bilen bagly käbir epizodlarda seredilýär dostlar. Öňler bu zatlara hiç seredilmeýän ýerlerim gaty köpdi. Oýun pursatlaryň kän bulaşýar. Dördüncüsi dostlar offside tehnologiýasy. 2026 dünya çempionatynda gowlandyrylan yarım avtomat offside'lary durmuşa geçiriler. Bu näme diýildi dostlar? Her bir oýunçy bilen bagly üçte avatar döredilýär dostlar. Şol ulgam her bir oýunçyny real wagtda ýerleýär. Kameralar arkaly şeýle-de içindäki çipler bilen baýlaşdyrylan top bilen bagly. Top bilen magly etleşigimiz geçen tanymyzda size ýetiripdik dostlar. Şol sebäpli offside bilen berilenjek netijeler destine kesgitlenir dostlar. Sebäbi emine destine habar var ya. Bu da wagt saklanmadygy üçin ediler. 5-nji Çempionlar Ligasyna gaty uly gowurtuduran waka Vinicius'a söwülipdi agzy ýapylyp Benfica'dan. Şondan soňam inni duşuk wagty agzyny ýapyp oýunça bir zat diýsen destine gyzyl kart görkezilýär. FIFA şeýitmek bilen bir-birini kimsedici sözleri aýtmaly dälliginiň garşysyna göre salyp barmak ne dostlar. 5-nji haçan oýunçylar şeket alyp lukmanlar meýdana girende onda şol oýunçy 1 min meýdandan çykarylýar dostlar. Käbir ýagdaýlarda ol meýdanda galyban bilýär. Agyr şeket alanna, kelýärne agyr şeket alanna, derwezi bilen çakmaşanna. Gara görünüp duran agyr şeket alsa ona ýanky düzgün herekete giren ok. Diňe ýatamarak bir wagt çekjek bolup ýykylyp zat edip şu lukman çağırlarını ondan şol 1 minut çetleşdirilýär oýundan şol oýunçy. Indi taktik täginmeler alyp bolan ok dostlar. Öňler bilýäňizmi? Derwezi ýykylanmalýar ýa-da bir zat edýär-de wagt çekdirilýär, lukmanlar oýuna girýär. Şonda tälimçi alýada oýunçylara maslahat berýär. Indi şo ýagdaýda açany lukmanlar derwezi terep durka onu oýunçylar merkezde durmaly. Tälimçiň ýanyna barmagına haky ýok şol. FIFA şeýitmek bilen futbol çal alawsuz hem gyzykly geçirmegini garaşak bolýar. Ýöne jan körlüň köpseýi hem şu zatlarda nägile dostlar. Sebäp jan körler diýär-de futbollo tehnologiýa gaty köpeldi. Siz näme pikir edýäňiz dostlar? Belki men aýtman goýan FIFA'ň ütkötmeleri bardyr. Biz bir ýöne jan körök mene şu zat orta atýar. Bir-biriň pikirini bilmek futbola bolan garaşyny artdyrýar dostlar. Men şu gepleşigi şoň üçin etdim. Ne diýip boza pikirlerinizi kommentara berilen, jogap bermek men bilen dostlar. Köp sağ olun. Salam dostlar. Oyun var. Darya Döçay'da giden bulunmazorluğun üstünün marlıya. Dünya çempionatının oynanacak stopa seredin. Triyonda diye vatlanırdılar. İspan diline. 3 tolkun ne hakiki 3 tolkun ne olur 100 tolkunu da getirip bilecekdir. Darya Döçay'da teknolojinin yeri var ya. Doğru hayalımızda bolup bilecek vaka ol. Belki ölçmedim oyunum doğru gider. Ýöne şok bar stopdy. Özüm dostlar oýun wagty batareýa çok aýdan oýun dowamına gerek bolan maglumatlary berip bilen ok diýip bilenýär-de. Oň üçin ýerden daçyklar oýunyň her bir pursatyny jedelse tamam mümkinçilik berýär. Oýunçy topa degdimi? Gol boldumy? Ya bolmady. Beýleki ähli çalşyrmazatlar 1 sekund ýetirmen emin bilerýär ýagdaý döredýär-de şo top şu daçyklar arkaly. Indi eminlerle triyonda dol oýuna gödökçilik edýär diýsem bir hakykat bolaýmasa şo. Diňe bir emin edäl wara da gönlük habar berip geçýär. Ýalňyşmagy hiç ýeli mümkinçilik ýok-da. Bar belat şoň garýadynda dostlar. Tehnologiýa nammamy evlat bolup biler. Şulakdan näme pikir edýäň dostlar? Kommentarda berilen. Bizi goşy dostlar dünya çempionatyna golelýär. Bizden daşlaşman köp sag bolun.